Qabus benne woşum gir diýip bir paçaň destury bilen salynýar. Buzaktarin borca Azoriya Jahan keplemde eko bolýar. Bugün şäheri Gonmady Qabus'a geldik. Borca Qabusyň ýanyna. Buzaktarin borca Azoriya Jahan Gowut aýla. Şu borca Qabus, buzaktarin borca Azoriya Jahan septe jahany bolýar. 55 metrde beýikligi. Bizim duran yerimizden 72 metr bolýar hesaplasaň. Bir defeçiň üstünde du. Qabus benne woşum gir diýip bir paçaň destury bilen salynýar. Muhabbetesi olakan defa çıkıp korkaylalan. Şu an defa çıktık yarrağına geldik. Bu da Kummet şehri. Bu da Moşakhasat Farsiyalık. Yeni bir tane bir İngilizce yok. Ştada bir hewara jalip memarilyň biri bar. Şu noktaň üstünde bar kepläňde sesim eko bolýar. Taşyna aýlanýar sesim. Şonda eger guşýa düşse men sesim ady halatda bar ya. Şuň üstüne çykyp kepläňde eko bolýar sesim. Aýlanýar kamyl taşyna. Bu da derhal merhamet ve bağsazi. Bir de Borca Qabusyň içi Türkmen dilinde Kummet Qawuz diýerler mahallede bu taq. Kamil Azori 55 metrede beýikligi var. Aşağıda tahtadan Şu borç saly 1006 miladide salınýar. Daqiq şu wagt hesaplasaň
1019 ýyl geçipdir. 1019 ýyl mundan önce salınýar.